Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 11-nji oktýabryna gysanynda 9 aýda 20 milliardlyk maýy goýum özleşdirildi. Türkmenistan 97 sany halkara resmi nama gol çekdi. Topuk gaz geçirjisiniň Owganistanaky hereket meýilnamasy basatlaşyldy. Açyk kosmosda surata düşjek ilkinji aktyor ýaly habarlar getirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. 9 aýda 20 milliardlyk maýy goýum özleşdirildi. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň 9 aýyny ýurdumyzdan halk hojalygynyň pudoklaryna alınıp berilen işler barada hasabatlar dinlenildi. Türkmenistanyň prezidenti berilen hasabatlar jemläp, ýerine ýetirilýän işleriň dünýädäki kynçylyklara garamazdan Türkmenistanyň üstünlükli ösýänligini aýdyn görkezýänligini beledi. Türkmenistanyň prezidenti jemi içerki önümiň 6,12 göterim artanlygyny Sowda dolanşugy geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni 40 göterim ýokalynyny bellendi. Şeýlehem döwlet başçymyz maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýy goýumlaryň möçberiniň 20 milliard manatdan gowrak bolup, geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni 13 göterim artanlygyny belläp geçdi. Mundan başga Türkmenistanyň prezidenti Saglyk goraş we derman senagat işgärleriniň bayramynyň bellenýändigini belläp, aýratyn tapawutlanan Saglyk goraş işgärlerini döwlet syýlaglary bilen syýlaglama hakyndaky fermany gol çekdi. Türkmenistan 97 sany halkara resmi nama gol çekdi. Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işleri ministri Raşid Meredow ýurdumyzyň Daşary işleri ministrliginiň şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň jemleri barada hasabaty bilen çykyş etdi. Hasabat döwrüne beýtarap Türkmenistanyň daşary syýasat ornunyň 2022-nji 2028-nji ýyllar üçin konsepsiýasyny durmuşa geçirmek maksady bilen degişli işler alınıp berildi. Hasabat döwründe jemi 126 sany wekilet döwletimizde sapar bilen geldi. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň daşary ýurtlary 199 sany wekilet ugrudurly. Günü ýa-da şygarkaly 1187 sany dürli derejedäki dowuşuklar geçirildi. Ýylyň dowamynda 97 sany halkara resmi nama gol çekildi. Daşary syýasy idaralaryň ugru boýunça iki taraplaryň geňeşmeler ýygyderli esasa geçirilýär. Şeýle-de daşary ykdysady gatnaşyklary ösdürmek boýunça ýygyderli çäreler amal aşyrylýar. Şunuň bilen baglykda şu ýylyň 23 fevralyny Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Ženewa şäherine geçirilen Bütün dünýä Sowda Guramasynyň baş geňeşiniň nowatdaky mejlisine Türkmenistanyň bu gurama goşulşan döwlet derejesine eýi bolandygy belenildi. Şu ýylyň 15-nji martyny ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň Halkara Sowda hukugy boýunça komissiýasynyň 2020-2028-nji ýyllar döwrü üçin agzalygyna saýlanyldy. Şeýle-de hasabat döwrüne bilelikdäki hökümet toparlaryň we beýleki ugrduş düzümleriň çeýeklerini ýygyderli işler amal aşyryldy. Ýanwar-sentýabr aýlarynda bu gurda bir näçe iki taraplaryň dowuşuklar we gepleşekler guruldy. Topuk gaz geçirjisiniň Owganistanaky hereket meýilnamasy maslahatlaşyldy. Owganistan Magdan we Newt ministriniň ornwasary Türkmenistana saparda bolup, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasy boýunça Türkmen tarapy bilen gepleşekler geçirdi. Owganistanyň Tola News hemde Ariana Metbogo seriýetleriniň habar vermegine görä, Aşgabat bilen Kabulyň arasynda bu möhüm taslama boýunça wajyp ilalaşyklar gazanyldy. Habarlarda bellenip geçirişi ýaly iki tarap gaz geçirjiginiň gurulşy, Hıradyň senagat zorluklaryny we ýaşaýjylaryny tebii gaz bilen üpçün etmek, şeýlekem tebii gazy sowuklandyrylan gaza öwürmek boýunça meýilnamalar barada ilalaşyk gazandy. Taraplar ilkinji nowatda gaz geçirjiginiň gurulşy we ýerini üpçün etmek düzgünligiň işläp düzmek bagyta ilalaşyga geldiler. Türkmen tarapy bu gurda hyzmatdaşlygy ösdürmek wajypdygyny belläp, her iki tarapyň tehnika toparlarynyň gaz paýlaýjy ulgamlary döretmek degişli işleri başlamak möhümdigini beledi. Açık kosmosda surata düşjek ilkinji aktyor. 60 ýaşyndaky aktyor Tom Cruise açyk kosmosda surata düşjek ilkinji aktyor bolar. Onuň surata düşjek TV kino taslamasyny Doug Liman rejissörlük eder. Filmiň prodüseri Donna Langley bu barada habar berdi. Onuň aýtmagyna görä filmiň köp bölegi ýer ýüzüne surata düşürilir. Filmiň esasy wakasy kosmosda surata düşürilip, onda filmiň baş gahremany dünýäni halat etmek üçin kosmos geňişligine çykar. Tom bizi kosmosa alyp barar.
Bize üreyen gyzykly taslama garaşy. Biz ony halkara kosmos bekadine alyp baryp, şol ýerde filmiň belli bir bölegi suraty düşüriler. Tom açık kosmosa çıkacak ilkinci adeta rayet olur diýip prodüser bellidi. Bu filmiň taslamasy 2020-nji ýyly orta atyldy. Ýöne pandemiýa meýilnamalaryň öýtgemegine getirdi. Kosmos çoňlugy adly iş taslamasynyň bahasy eň azyndan $200 milyon bolmagyna garaşylýar. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şuňy kösanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem bir penjere ulgamyna 14 000-dan gowrak şahsy otoglar döredildi. Ykdysadyýet boýunça Nobel bayragynyň eýleri meýlim edildi. Ulug ulgamyna bilelikdäki işçi toporlary döredildi ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Ata Watan Türkmenistan prilajeniyasini töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.